وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ Ve ýad edin, sizin atalarınızdan ähd-o misaq alan wagtymyzy, sizin atalarınızdan ähd-o misaq alyp aýtdyk, bir-biriňizi öldürip, ganyňyzy dökmäň we bir-biriňizi ýurdundan çykarmaň. Ondan soň siz iqrar edip, şu ähdini kabul etdiňiz we siz de şoňa şahit bolan halyňyzda. ثُمَّ أَنتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Ondan soň siz ey Yahudiler bir-biriňizi öldürýäňiz we özüňizden bir etdäni ýurdundan çykarýaňyz. Şolaryň aleyhine bir-biriňize arka bolýaňyz. Mäsiýet işe we zulmy sitem etmäge. We eger size şolaryň bir esir bolup gelse, mal berip esirlikden çykaryp azat etýäňiz. O şolary ýurdundan çykarmak da size haram edildi. Pes fediye berip azat edişiňiz ýaly näme diýip ýurdundan çykarýaňyz? Aýatsiz kitabyň bäzisine iman getirip, bäzisine kafir bolýaňyzmy? Pes sizlerden şu taryga iş etýän adamyň jazasy hiç zat däldir, meger dünýäde harlykdyr we kıyamet gününde hem uly güýçli azapga ruju etdirler. Ve Allah tebarek ve taala sizin etýän amallaryňyzdan gafil däldir. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Yankı sıfatlar bilen sıfatlanan adamlar ol tor adamlardır ki ahiretini dünýäge satan adamlardır. Pes şolardan be hiç wajh azabyny kemedilmez we şolara be hiç wajh nusrat we ýarylyk berilmez. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Tahqiq men Musaga Tawratny berdim. Musadan soň iz be iz rasullaryny iwerdim. We Meryemiň ogly Isaga mojizelerini berdim. Ve Isaga kuvvet berdik Ruhul Kudus bilen. Aya peygamberler her wagt sizin istemeýän zadyňyzy beýan edip aýtsalar, tekebburlyk edip kabul kılmaýaňyz. Pes enbiyalaryň bir näçesine iman getirmäni ýalana nisbet berýäňiz we bir näçesini öldürýäňiz. وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَل لَّعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ. Ve aýdypdyrlar, bizin kalbymyzda gulfly mesturdur.
belki olaryň kafir bolmaklary sebepli Allah tebarak we taala olaryny lanet etdi. Pes olaryň iman getirýänleri nahayatda azdyr.